Soňky ýyllaň dowamyna asly däwe urlen bu çäre şatlykly wakalary we ýatda galjy pursatlara baý boldy. Belent ruhy beslenen hoş howazly aýdymlar, joşgul tanslar gurulan dawranyň ähmiýetini we derejesini hasam belende ötürdi. Çağalan şatlyklarynyň çägi bolmady. Olar döwlet derejesinde edilýän alady üçin hormatly prezidentimiz hemem gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Bu dawranyň ýurdumyza giňden bellenen çağalar goraman halkara günüň ýyly süre geçirilmegine çuňur many bar. Munyň özi watanymyzda taryhy ähmiýeti bolan şanly seneleň çağalan durmuşyny möhüm orny eýleýän ajaýyp wakalary bilen utgaşýanynyň nowatdaky sutnamasyna öwrüli. Bu bolsa ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesiller hakdaky aladanyň döwletimiziň hemişelik öz merkezine saklanýanyny eşgär edýär. Paýtagtymyzdan hemem ýurdumyzyň vilayetleriniň mekdep okuwçylary ajaýyp sazlaň owazy astyna bezeleni awtobuslaryň kerwanyna tarap uradylar. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwrüniň aquş ýaly awtobuslary nurana ýollar bilen ýurdumyzyň gözel künjekleriniň biri bolan Gökdere tarap rowana boldylar. Bagtyar çağalan şatlyklary bilen utgaşan görnüşler täsirli pursatlary emele getirdi. Biraz wagtdan awtobuslar dağı içinde yerleşen Gökdere jülgesine geldiler. Çağalar topur bolup häzirki zamanyň ajaýyp binalar toplumy bolan diňjaş merkezlerine bardylar. Bu ýerde ösüp gelýän ýaş nesiller şatlyk şowkun bilen garşylandy. Diňjaş merkezlerine çağalar garşy almak münasibetli çykyşlary we medeni köpçülikliň çäreleri ýaýbanlandy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň çağalar goraman halkara gün münasibetli iýeren gutlugyny belleşi ýaly çağalan döwri we bilim terbiýe almaklary, watan söýjülüň we insanperwerligiň belent ýürelgilerini başga gymmatlyklaryna eýerip, zehinleriniň ukyp başarnyklarynyň ösmegi, dünýä garaşlarynyň kämilleşmegi, bagtly durmuşda ýaşamak üçin ähli şertler döredilýär. Şoň bilen baglykda arkadaly gahrman serdarymyzyň ýakynan ýardam bermegi netijesinde Gökderedäki, Awazadaky, hemi vilayetlerdaky hereket edýän çağalar diňjaş we sagaldyş merkezlerinde mekdep okuwçylarynyň tumuska diňjaş mögsümini guramaçylyk geçirmekleri, saglyklaryny berkitmekleri, hemi wagtlaryny şadyan geçirmekleri üçin ähli tagallalar edilýär. Ýurdumyzyň bilim ministrligine şu ýylyň tumuska mögsümine mekdep okuwçylarynyň diňjaşyny guramak boýunça ýürütme maksatnama taýýarlanýarly. Oň çäklerine çağalan tumuska diňjaş mögsümine dörli çäreleri, gezilençleri guramak, sportuň dürli görnüşleri boýunça özara ýarşlaryny hemem dörejilik bäsleşiklerini geçirmek meýilleşdirildi. Munyň özi tumuska diňjaş mögsüminiň dowly derejeli çäreleri bilen baýlaşmagyny öpçün eder. Gözel tebigatymyzyň ajaýyp künjeklerini öwrülen Gökderede awaza milli syýahatçylyk zowlugyny şeýlede vilayetlerimizdaky çağalar diňjaş we sagaldyş merkezlerini şu ýylky mögsüm üçin ýokary derejede taýýarlyk işler geçirildi. Munyň özi tumuska diňjaş mögsüminiň guramaçylykly geçirilmegine hemem çağalan bu mögsümi şatlyk şowkuny bilen garşylamaklaryna ähmiýetlidir. Berkarar watanymyzyň parahatçylyk söýjülük syýasaty jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýörelgileriniň berkidilmegini, çağalan salyşykly ösüşiniň öpçün edilmegini esasy ugry edinýär. Şatlyklarynyň çägi bolmadyk çağalan joşgully aýdymlary ýurdumyzy nesiller hakyna döwlet derejesine edilýän aladanyň mizemes senasy bolup ýanglandy. Bu bolsa dağıçynyň şatlyk şowkunyň hemem dawrasynyň hasam belent bolmagyny şertlendirdi. Döwri we çağalar sagaldyş merkezlerine emele gelen şatlykly pursatlar bu ýerde gurulan dawral çäreleri we utgaşdy. Munyň özi çağalarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Gökderede hemem ýurdumyzyň vilayetlerine yerleşýän çağalar sagaldyş merkezleri diňjalýan çağalan birinji tapgyryny kabul etdi. Dürli ertekidäki gahrmanlarynyň libaslaryny giyinen müňlerçe oglanyň hemem gyýylan aýdymsaly dawral ýürüýüşi ähli çağalar sagaldyş merkezlerine ýaýbanlandyrylan dawralan esasy mowzugyna öwrüli. Çağalar dowly derejede diňjalmak üçin ähli şertler döredilen sagaldyş merkezleriniň binalaryna yerleşdiler. Ýaş nesliň wagtyny gyzykly hemem peýdaly geçirme ugruny döwri wap çağalar sagaldyş merkezleri ähli derur şertleri bilen öpçün edilendir. Olarda oýun oýnamak, beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak üçin meýdançylar, tans zallary, kompýuter otaklary, el iş gurnaklary, teatr we şekilleniş otaklary, kitaphanalary bar. Döwlet başlarymyzyň tapşyrygy boýunça Türkmenistanyň bilim, medeniýet, saglyk goruş we derman senaty ministrlikleriniň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komissiyanyň jemgyýetçilik guramalarynyň hünärmenleri çağalan tumuska diňjaşyny guramaklygy hemme
tarapyn taýýarlyk gördüler. Olary ýürüýte medeni diňjaş maksatnamasyny işläp taýýarladylar. Olaň bilelikdäki tagalalar netijesinde diňjaş merkezlerine her tomusky möksimde dörli ýaşly çağlara niýetlenen köp sany bätleşikler, sunugut ýoluny ýaňy gadam basan artistler we çağlar çeper höwüşçü toporlarynyň döwlet hemem halkara derejedäki dörli dörüjlük bätleşikleriniň ýeňjileriniň meşhur estrada aýdymçylarynyň sadanalan gatnaşmaklaryny köp sany sport ýarşlary, spartakiadalar, sahna çykyşlary hemem edebi okuýşlary gurulýa. Mektep okuwçylary ýokary hünär derejeli mugallimliň ýol başlygyna gyzyklanýan ugurlary boýunça gurnuklary gatnaşyp, kompýuter programmalaryny we daşa ýurt dillerini öwrenip bilerler. Ýokary okuw mekdepleriniň talipleri hünär okuwyny ele almak hemem tejribe toplamak, terbiýeçilere kömek bermek üçin gökdere gelýärler. Mundan başga da teatr, sirk, belli aýdymsal toporlary hem ýaşazyk tomoşaçylaryň duşmagy taýýarlyk görýärler. Şeýle-de çağlar üçin ýetlenen diňjaş meýilnamalaryny paýtatymyzyň, vilayetlerimizin ajaýyp künjeklerini, taryhy medeni ýadygärliklere, muzeýlere, felgäklere gezelenişlen gurulmagy göz öňünde tutuldy. Şeýlelikde döwlet başlarymyzyň belleşýäli her güni şanly wakalary betlenýän ýylla halkyň agdy berligini, jerisligini äleme äşkär edýän wakalary bilen utgaşýar.